Efendim halifam, haysi dilekler kabul bolýaka? Allah hiç bir dilegi jogaply koymaz Salih. Ýöne dilegin kabul bolmagy diýmek, dilenýän zadyň hut özüniň berilmegi diýmek däldir. O näheli? Sebäbi käbirlikler isleýän adam üçin behfitli bolmana biler. Meselem hasta bolup lukmany ýut tutanda, käme hal sen isleýän dermanyny däldi, başga derman berer. Düşündüm. Ýagny biziň islegimiz saglymyz üçin peýdaly bolmana biler. Halifam, onu dilegi ýerine gaýtarmaýanlar kimlerkä? Olar ýüregi pek, ruhy alem bilen puta gatnaşykda bolýan, şüphesiz iman eden adamlardır. Ýaňy niýeti, hereketi, inanjy durup hemde arasy adamlar da onu. Meňde de aýtmaly bolsa, olar näde çekilýän mertebe ýeten bagtyar kişilerdir. O adamlaryň dilegi ýerine gaýtarmaýarmy? Aparatsa ýüregiň dupduru seslenişine heýde jogap berilmezmi? Heýde Allah şeýle adamlaryň dilegini boş gaýtararmy? Ýagşy, şeýle mertebe ýeten adamlaryň dilegi her hil ýagdaýda da kabul bolýarmy? Yok Salih. Eger dilege diýen adamyň ýalňyşydyr, kemçiligi bar bolsa, ýüze çykýan hadiseler oňa hikmet ýoly bilen düşündirir. Hadiselerin hikmet ýoly bilen düşünülýärsi täsir bolsa gerek. Ýüregi şeýle päg adamlar aýagyna watan tikeniň agyrtyndanam iňen möhüm manylar çykarýanlar. Şeýdibem olar ýyda dönüp, islelenäki kemçilikleri düzeltýärler. Has soňsy düzeltdirilýär. Biz häzir şeýle işe gidýäsmi? İş bar bolsa näme üçin gitmeli? Has soňsy iyi berýän waka ýöne durmak bolarmy? Elbetde bolmaz. Ýörünno, ýolagçy ýolla ýaxşy. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Allah'ım, özümü hemde çağalarımı husuyt olup ölmekten gora. Ey Allah'ım, bizi el açık et. Özümü hemde çağalarımı sadaka veriyen kullarımdan eyle. İşteň açyk boldun Ahmet. Sağ ol Ibrahim ağa. Senin gatyýa diýen Ibrahim ağa. Ogluny nirede? Kömek etseler bolmaýarmy? Onuň her haýsynyň özüne ýetik işleri bar oglum. Menem bollugymdan peýdam degtirnien bolup, işlän bolan bolup ýörün. Bu ýaşdan soň inne olaryň saňa peýda etmeli Ibrahim ağa. Mehmet işsiz peşede gedip bere. Seninni diýinç almaly. Men öz ýagdaýymdan hoşal. Allah maňa mümkinçilik berdi. İnşallah şu mümkinçilikden peýdalanyp soňky demmeçeni adamlara hyzmat etmek men borjum. Oglarym muny bilýär. Meni kötäne oklar. İnşallah. Babamın Hakym şuna harkanany goýmaly. Men bu ýere köp pul berip satyn aljak bir müşterini tapdym. Gapdyrymda jaýam moşdur. yanındaki Onam alıp bärin Söwdi Amerikada örmekçi bolýar. Satalagam, sataly. Menem gulluk çaýlygym bilen ýetirinjek bolup pelek bolup ýörmekden daýnarym. Kim ol? Anamdar adammy? Ol adamyň pulaken, miras galypmy ýa işläp gazanypmy onça näme bilenmek. Ýöne kakamy näde razy ederkek? Bir alajy bolar. Gat kelek edibem durmaly. Montadan garry adam. Biz sözüne bir sebäpli. Maňa näme Ahmet, maňa näme? Biz şoň höçetde sebäpli näçilen bäri köten bört. Inni bestir. Kakym näçe ayak diýilse de bu ýerini tatar.
Bu Ine men teklif edýän baham. Gapdylyňyzdaky jaý boş bolan soň onu ýetinden arkaýyn satyn alyp bilermikäm diýen. Ýöne binagerçilik nukdoy nazaryndan siziň naharhanaňyz juda erbet. Nırh kesemizde şunun gödüňüne tuttuk. Bu baha gatardan. Eşref, bahan 5 götürüm galdyryp bilermi? Ya hasabymyzy bolaşdyrarmyka? Mümkün. Men 15 götürüm diýen. %10. 15 götürüm diýdiňizle. Bolýa. Bir teklibiňizi pikirlenip görürüz. Yani Neme 12 yarım götürmem bolar. Geleniňiz üçin köp sag bolun. bu akşama kadar Maňa şuň akşama seni möhlet berin. Akşam duşuş olayım. Gowurýan dostumyň karavan sanatyna bolaryn. Sürüjimiz sizi alyp gaýdar. Bolýa görüşdik. Akşam görüşeriz onda. Günniň haýyrly bolsun. Günniň haýyrly. ya tamam. Razylaşmalydyň, oňarmadyň. Bir giden pulu ellen giderdik. Sen arkaýyn bol. Bu zatlar ödüm gowy bilýän. Sen hiç adam bilen ok. Bilýän bolsaň şu wagtda seni bir derde yarardyň ha. Näme diýjek bolýan? Sen özüňe ýydyl adam bolup çykmadyň. Bolu bilseň ýöneköy gullukçudyň da. Men iň bolmany işim var, sen gal işden täp beremok. Aýbet etsen aý. Bedetmende näme orojang? Gulýaly pursatdy sypdyrdyň. Men hakma myydym? Maňa garşy çykmana başarýan. Bar kakymdynym hakyny talap etdi. Gaýratyň orada bar aýtda. Bu iş Men şu işiň höttesinden gelerin. Görersiň. Buyurun. Alın, işdeňiz açyk bolsun. Sağ olun. Sağ olun Ibrahim ağa. İşiniz hayırlı olsun. Hoş geldin. Geç gelin, otur. Häzir naharyňy getireýin. Geç. Gel ya. Gel gelin. Angeli wakaly. Burası Şu taý boş ýaly. Ruhta dediýäňiz mi ýigitler? Boş däl, bir dostumuz gelmeli. hanımda arkadaş. Dostuňyz gelýänçe oturaýdyn. Derewjek iýip turar da. Yer ýok diýdim ha daýy, düşünmediňmi? Saçagy mätäşler bilen paýlaşdyň bereket artar. Beýtmeň oglum. Ýüregi düşdüň aý daýy. Al saňa näçe yer gerek bolsa, handa osor gidelim. Özüňiz bilýäňiz oglum. Aýyplaşma öreň, garry adamdyr da. Aýyplaşman gelip durun. Sen Geç otur gelin, gel. Sağ olun. Kaka, seni bir ziyana koyacak bolýanmy? Näme etjek bolýanyna düşünür ýalyl. Gowmuşdyry näme üçin aýaň ok? Beýle därir oglum. Tersine iň gowy müşterilerim aýaýan. Etjek gerek edem Ibrahim agany gynandyraýmasyn. Insanyň rızkalyny insan berýän röýdýänmi? Rızkaly berýän Allah'dır. Kime nämäni, näçerek berjegini Allah'ın özü bilýär. Onsoňam Allah käbir sebäplere görä berýändir. Bu da pul tölemeýe, şey edem kaka. Olaň pulu tölenni oglum. Kaka senin nimadaly yer bolýady. İşiniz ileri bolsun, hoş geldiňiz. Hoş gördük Ibrahim ağa. Aýdy ber oglum, men Ibrahim. Näme gerek kardeş? Men Salih Demir. Abdullah Kızayt atyn aldım, nahargan açmakçy bolýan. Siziň bilen goňşy salamlaşaýyn diýdim. Haýyrly bolsun oglum. Men käwirde atda sorajakdym. Sen 40 kilony we şutaýdy. Sen biz bilen oýna diýäňmi? Hemme çöreğimiz elimizden alýan, üstesine de bizden masa soraýan. O diýeň bolmaz. Seýnen şoňa oturma, nahargan açyp bilmersiň. Allah her kimiň rızkalyny aýratyn berýändir oglum. Zat bereniň üçin näle bermän saklanyň üçin adalýandyr. Şu wagtda çeni kimiň zady beren üçin adalypdyr. Sen şu kelleňle gezer kaka. Ertek gün eliňdäkini alraňdan soň bilersiň. Galmagalyňyz näme? Gümür ýamryp halit ýüregi düşdüňiz aý. Dışarı Sen daşary çyksana. Bolýa çykaýyn. lokanta. Sen naharhana açmarsın kardeş. Yönü başka tat açsan açıver. Eşik tat, oyuncak tat, nämesin ediver.
Ýöne biziň gazancymyza päsir beräýsen gaty görme. Sen düşünmediň. Men hiç kimin gazançyna päsir bermek niýetim ýok. Agdy bire taňry ber. Şu görekler gelim üdümlerler. Adamlar bir ögrüne aýsa size de peýda bolar. Kandırıyorsun Salih. Sen maňa çadır öýdýäň Salih. Kakamyň näýil akmakdan eşdipdiň öýdýän. Toba dey. Oğlum beýle urleşme. Men buýtor tuýtoruň bilen mok. Eger şu taýdan nakarhan aşak golaýsaň, eýri garaşma, öňüni uýdurýan. Oğlum beýtme Mehmet. Bu pikiriňden el çek. Bu işe kal. Bolmasa ýana galarsyň. Kusura bakma. Ayıplaşma were oğlum. Näçe durýan orda men pulun töler. Ýany ýok Ibrahim ağa. Ibrahim ağa suw getirseňiz lan. Häzir. Otur İbrahim. Otur Ibrahim ağa. İyisin. Ýagdaýyňyz goýmy? Ýaxşy, ýaxşy. Allah. Ey Allahcan. Allahcan oğullarıma akıl payhas vereweri. İnanamıyorum. Ananar ýalyl. Ahyrda oň elimde etlice pully şok bolup durka oň edýän adyna beretene. Barbyr boljak zat bolar Ahmet. Ne etjekde? Ziýany ýok. Ona el boljak zat bolar. Indi näçe ýylan bäri şol bir ýagdaýymyz. Ahmet o sen ağın ahrin. Ulu güne kazanarsyň beýtme. Kakaň ençeme ýyllardan wäside bolsun diýip jan edýär. Kakam son ýyllar bizi 5 ay aýlyga mäte ejit goýdy. Ýöne näme işedenem bolsaň halal dehmediň bilen işlediň ahrin. Bolla indi beter. Men pulum islämok, para da. Ýeke tek bir zat isleýän. Ýene başladyň oğulay. Ene bolasym gelýär, bolan şu. Kusurum Näme kemçiligimi ýüzüme batýanmy? Men beýdijek bolmadym Ahmet. Başga ýolun tapyp biler. Iň bolmanyny biriniň çagatyna alaýaly. Bolýarmy? Men kişiň çağatyny wagt biljek gel gulay. Beýdip bilmersiň. Men ene bolmak hukumdan mahrum edip bilmersiň. Ýogsa Ýogsa näme? Ýogsa meni elinden gidirersiň Ahmet. Anne bu. Ece şu gün atamın yanına gidelim. Kakana kise gidersiň. Baba. Kaka. Atam ýanyna geçecek diýip ýüregime düşme Burak. Äktip biljek gel. Häzir şu taýdan geldim. Ya bu Şu kakam mara. Ahir soň men dälerlerim kädiýen. Innem gapdallaky dukan bir satyn alypdyr. Salih mi näme mi? Ýüregi düşdi ýöne. Inni olam naharhana çayta bizim gazancymyz hasan pese gaçar. Şeytan nisenim. Garlar öýüne yerleştir de diýin. Soň naharhanan satyp goýberer. Şeýlerim kädiýen. Atam hiç yerim gitmesin Ece, men onsuz oňup bilmen. Arkaýyn bol, ataň hiç yerik giden ok. Bak, Ferit ağlamasaň ataň ýanyna seni özüm ekderin bolýarmy? geçmiş. Geçdigi bolsun Salih. Aynany goýdurypdyňyz da. Hawa goýdular. Aýany goýup bolduk. Ýaxşy, ýaxşy. Haýşe jen Ibrahim ağa. O bolmaz oğlum. Oğlum döwdi dämi? Öwedini özüm tölejek. Ene al oğlum. Sag bolun. Senin sag ol. Bollu gideli. Sag oğlum. Böyle kapı. Kapyň öňünde şey tutup dolu goýarsyň. Ferit şu taý boljak eken. Tompuny jaýyň içinde adamlaryň ýüregi gysar. Öýle wagtda adam köp gelýändir bärik. Ýanyňa da bir kömek çalarsyň. Bu naharhana meni hem çağalarmy 40 ýylla bekledi. Hudaýa şükür. Saňa da nesip etsin. Ibrahim ağa. 40 ýyllap şu taýyny özüňiz ýöretdiňizmi? Hawa. Ýöne bu naharhana özümki däl oğlum. Amanat berildi. Amanat berilmi? Hawa. 40 ýyllyk amanat. Hüseyin ağa amanat verdi. Bir bunu gelip ýydan alar. Salih, seret. Bu gelýän agtygym buruk. Seret. Näme oldu agam? Näme oldu? Ahmet men diňle. Häzir dawalaşyp oturmaň wagty däl. Şuna garkanan sataly. Soň isteseň men ýüzüme de teretme. Şuna akşam men kägel. Kaka mırjak bolaly. Soň näme etseň ediber.
Men bu iýje Harun ağa bilen duşmaly. Menem barayın. Yok gerek gel. Sen derrok gaharlanyp barada bulaşdyrdyň. Özüm bir zat eder. Akşam gel. Kakam bilen ulaşmaly. Gülay näme üçin gelmedi Ahmet? O biraz Ayol birazcık ýada o. Şoň üçin gelip bilmedi. Ýöne salam aýtdy. Sag bolsun. Senem köp salam aýt. Ahmet. Kakama dogryň aýt da. Näme bol Ahmet? Ýa bir düşünüşmezlik boldumy? yok. Yok kaka. Ahmetden Gülay aýryşak bolýa. Näme? Doğru mu? Bıçınmy Ahmet? Doğru. Hawa. Näme üçin oğlum? Näme üçin? Sen sebäpli kaka. Sen hüccetdiň sebäpli. Nagarhanany bize bermediň ha. Oğlum, Naharhanan Ahmet'in maşgalatı bile näme bağlanşygy bar? Pul bile bağlanşygy bar kaka. Pul gerekmi? Al oğlum. Zaten Ödümem şu Naharhanan girdejinin paylaýyny ýyp oturdum. Al. İslen dadyny harçlap bilerdiň al. Ýön Ahmet. Sana öňünden aýdaýyn. Bärde galyp bilmerdiň. Aýalyň bilen bile bordan gözüň üstüne ornuň bar. Ýöne ýeki özüňe bolmaz. Mesele bu däl kaka. Ya hana harhana satarsyň. Alyň oğlum. İsläniňiz söwleniň. ama Ýöne satwa bilmen beribem. O näme üçin? Hüseyin ağa gelinçe hiç zat edip biljek gel. Men ona söz verdim. Hüseyin ağa diýdiňmi? bir de Hüseyin Innem Hüseyin ağa diýip birini tapdy. Madal aklı çaşıpdyr. Hüseyin ağa diýip akıl çaşantaň aýdýam ýa nagarhanan bize bermejek bolýamy. Belli däl. Gaty beýlede dälirli. Şeýle Ahmet, bu döwürde kakyňa danynma. Onuň ma dogry. Şowlugmy? Hawa, Bar ona işiň bitir. bitireler. Sen entegem yataň okmy? O kim tutanok Atacan? An gel wakale. Atacan bil garip mi? Hudaýa şükür biz garyp däl oğlum. Kakam hemişe pulumuz yok diýär. Burokcan. Biz bar adamda şükür etmeli. Çünkü Allah şükür edýänleri gowy görýändir. Biz näçe şükür etsek Allah şonça da köp berer. Hüseyin ağa kim ata? Hüseyin ağa diýäňmi? Burak saat näçe boldy? Bar dere uyat. Atasy çagan nämeler gurrun berýän? Erbet sadaýda mok gelin. Çagan özüň ýaly etjek bolýanmy atasy? O näme diýdiň gelin? Düşünmedimle. Näme diýjek bolýanmy özüň düşünýänsiň? Akşamın hayırlı bolsun Mehmet kardeş. Men sen nerden kardeşin bolýamyşym? Bar ýoluňla bol. Bu ýerler gat hoply. İçinde nämeler edilýändiginden habaryň ýokmy? Ýöne daşrak dursaň gowy bolardy. Sen gepiňden gorkar edýäňmi? Bar işiň bilen bol. hoş geldin. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Başçysyny Harun ağa size garaşy bolýar. Buyurun. Gelin, şu ýere geçin. Hoş geldin. Hoş geldin. Şoğullu ardy edýän. Senem halaýanmy? Bu oýnumy? Halayan. Tam benim. Tüýs men diýen adam mekeniň. İslerden guruluşmazdan olur bir kel oynaly. Olur. Baş üstüne.
Açar. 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 Tek. Tek kart. Pas. Oş. Bop. Açar 2. Kendi. Bravo. Berekella. Kutlayan. Kuttunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah Ey Allah'ım. Meni hem de oğullarımı hidayete yetir. Maňa synagdyny geçmek üçin çıdaryaly güç ver. Meni oğlumdan adaştırma ey Allah'ım. Sana giýje unny şükür edýän. Yılmıyor. Berekella. Utulluğun çok köp bul goýan. Güzel. Ýaşy. Ören oğuy. Yalnız Ýöne oyuna başlamadan odol şu kağıtlara gol çek. nasıl Barır bar ýaka oturdyň. Polis. Politsiya, hemmeler tursun. Antur, Turhany. Geç. Yürü. Yürü diýen. Saltyrak, saltyrak. Çıkın hemmeňiz. İnsanın Anfanyň başyna gelýän erwetlikler öz eli bilen edin datlary sebäplidir. ama Ýöne anfan bu erwetlikden tapa galsa, Allah Taala da oň erwetliklerini ýagşylyga öwürmäge kadirdir. Baba yatsın. Atasy ýatyňa giýje bir çene bardy. Mehmet ente ömeleno. Başyna bir iş düşenälir de herne. Hiç de adam bolan nälir. Belki gulaýyň ýanyna gidendir. Mehmet ikisini araşdyryndyr inşallah. Nämen ýaraşmagy? Naharhanan satyn aljak bolan adamyň ýanyna urleşmäge gitdi. Näme? Hawa beýdip berip bilmer tahyrin. Sen ayak diýip geziber, görjegiňşe bolar. ben sağ Mine kadiýaty birer öýtdim. Näet beýle boldy? Herne tanış bilişlerimiz var. Bizim stolumuzda oturmak için göýürdiler. Sag bolun. Biz söwdamyza ma gürleşip bilmedik. Gürleşmek näme gerek? Gol çeken kağıdlaň bar. Galanyň nagyt görünüşde tölesek bir mesele çözülýär duruberýär. O nähili? bana bu Sen maňa beriň wa Mehmet ağa. gerisini Galanyny men naharhana baranda gürleşýär. ama yapı Politsiya gelmedik bolsa näme? İyi kanun açılan humarhana varda habar verecektim. Men işe uğradım. Ferçeden korkun dar ekmez. Näme gerek bolsa şonu medýän. bu işin Bu iş sineden bolmaly tarih. Dur ver bakaly. Sen gözüňi görkezär. Salih. Salih. Salih.
Ne murat bollu mu? Bollu, onu sen ettin Salih. Güm bol, güç taydan. Şugulçu diyse. Sen ne mi diydin? Sen sebeplinden öňlere düştüm. Bütün güýjäni polisiýada geçirdim. Üstesine de berge battım. Ödem töläp bilmejek mukdarım. Polisiýa men habar vermedim. Emma sen yeriňizde bolsam, bolanda atlarını tapa galardım. Başka birini günahkarlap bermen, oturup pikir ederdim. Sen näme diýäň? Sen näme diýäň? Sen ýaka tutuşak gel Mehmet. Beysim İbrahim ağa inanar. Maňa ýa-da Hakan garşy görüşmeň beregine öz nefsine garşy görüş. Belki şoňa makul netije gazanarsyň. Bu iş Bu mesele şu yerde bitendir öýtme Salih. Bitmez. Meşhur işegur mahir kefinin dukany näwelli adamlar tarapyndan talanny. Wahey. Oğurlar köp mukdarda tıltama dönümlerini, şolur watyň özünde, dukanyň ähli gymmat we hadatlaryny öz ýanlary bilen alyp gaçypdyrlar. Dünya halis gutoraýypdyr o Ibrahim. Allah ahyrymyny gowetsin ne? Oğlum, aýdylýan zatlar dogrymy? Näme eşdin kaka? Nagarhanany satjak bolan adam bilen gürleşmäge gitdiň diýerler. Mehmet oğlum, Ferit şu habarlara. Adamlar pul sebäpli bir-birini öldürýärler. Hudaýa şükür biz günümüz görýär-de. Oğlum, haýyş edýän. Ýanyna gidip gelýär. Näme boldy? Wah elim. Näme boldy oğlum? Näme bolýan? Öçürmeni ýakarpsyň. Men goýmadym ana oğlum. Men hiç saat etmedim. Seni goýmadyk boldun, onu kim goýdy kaka? Näme boldy? Gadan ojakda sen goýdunmy? Ýok, men ýatyrdım. Mene hiç saat edemok. Men günäkär däl. Hakanın nima dalja aklından adaşıpdyr. Allah saklasın. Yarın bolsa ne ederdik? Bir alazyn ederdi. Men naharhana gitjek. Senem gitjek men bilen. Nagarkanany ödüm açaryn kaka. Yok oğlum, menem baraýyn. Hüseyin ağa. Yine başlama kaka, 30 yaş yaşadım. Yine şu vakti seni Hüseyin'in dostun görmedim. Ağlayan. Ağlama oğlum. Nagarkana sen adyňa dur. Hüseyin ağa kim ol? Maňa naharhanany Hüseyin ağa amanat berdi. Bir de nagarkanany bermejek bolup Hüseyin ağany tosla tapýan bolaymy? Çynym oğlum, dogrymy aýdýan. Bolýar tasy. Sen buragy silgäke git. Soň gidersiň da naharhana. Howata, hani seýilgäki gidelle haýyş edýän. Bolar oğlum. Sen itlerinde hey gitmän bolarmy? Hani örenno? Atacan, şu güllere seret nähil owudan. Ýöne goparaýmy, bolýarmy? Bolýar Atacan. İyi misin? Saýdym ýagdaýyň owmy? Ýagdaýym gaterwet. Kömek ediň. Ey Allah. Derew hastaxana gidelim. Ýek özüňmi gaýdym? Adamyň ýa-da başga ýakynyň ýokmy ýanynda? Ýok. Men hiç kimim ýok. Adamymam öllü. Gayrat et gaýdym. Gayrat et. Häzir ulug tapýan çamçydajak bol. Ödmekden seni hastaxana. Burak. Merhaba. Salam. Diýmek sen gülleri gatga görýäňdi. Hawa. Sen adyň näme? Burak, sen adyň näme? Burak. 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 Nirde sen? Gel berik. Burak. Ey Allah can. Ağtıňy özüň gora gör. Hani ýör goýdym. Derew seni hastaxanaga giden ýör. Ýör. Ata. Ata.
Nerede? Hani atan nerede? Yok, nira gittik ha. Naharhanat vadiydin değil mi? Görmen seni yakıdeyin. Sen atamın naharhanatını bilýän mi? Elbette bilyen. Buraya gel. Borok, bärik gel hani. Ataň nerede? Bilmedim, gitti. O nähil gitti? Men oynap gördüm. Soň atam tapmadım. Görýänmi? Kiçijik çağany ýeke goýupdyr. Hawa, sen nädip geldin bärik? Meni bärik Hüseyin ağa getirdi. Seret, indi çağanam özüne meňdedip başlapdyr. Hemme ýeke goýa üstesine de bolgusa zatlary gurrun berýär. Hemen Ahmet. Derrew Ahmet bilen Gulaýajaň edeli. Gelsinler. Inni şu meseleni çözmesek boljak gel. Siz Hafizeň garyndaşymy? Yok kıydım, karnaşı değil. Hafize öňkü obamdaky goňşym. Öň siz görenim ýadyma düşenok. Yolla gavat diyelimde yağdayının ağırdığını gördüğümde bärik getireydim. Düşündüm. Yağdayı neyli? Gow del daýjan. Çağan dogurdy. Bäwejigi sagdyn. Ýöne Hafize'nin öz ýagdaýy görlük däl. Bäweg nädirler ki? Oňa kim veredir? Biraz wagt hastahanada saklanır. Ýöne soň näme boljagyny bilemok. Hafizeň adamsy öňrek işläp ýörkä bir betwagtlyk bolup aradan çykdy. Allah saklasın. Hafize bir zat bolaýsa çağa ýeke galar. Allah şifa versin. İnşallah daýy. Eger bir zat bolaysa meni şu taýdan tap bilerdin. Algydım. Ýaxşy daýy, sag bolun. Bolýanyny sag bolun. Bolýa sag bolun. Ne yapacağız? Indi näme ders? Beýsek aýyp bolmazmy? Şu wagt ýüregi kuluk etmegiň wagty däl. Gulay, bu başagaýlygyň içinde ony iş edip bermez. Garlar öýüne tapşyraly. Onsoň mutaýda oňa has gograk serederler. Şuň ýer bilen tasdyny öýe otlapdy. Mehmet doğraydı ya. Bir alacın tapmasak özüne de bir de ziyan veriyor. Allah canı şükür. Sağ salamet geliptir. Kaka sen nereden çıktın? Atasy, burak sana tapşyrypdyk, nädip ýeke galyryp bilýän? Öğrenmehum vaka yüze çıktı. Bir ayal doğurcuk kulup durun eken. Hiç hosar yok eken. Şonu hastahanaya gittim. Bize ertek gurrun berýär. Ağlaýamy? Elbetde ağlaýar. Kaka bu borçun abalın ok. İrdenim tas öýü yakan ekenin. Gadynyň aşagyny beni yakama owa. Kaka mesele oturdu. Naharhana satarsın. Ýöne bir mümkin näl. Bir yerini şu wagta çenni Hüseyin ağa aýdyna gaýdyp bermek üçin öğretdime. Men bir işim var. Şondan diýinip ýene gelerin. Senem näme etsen gowjy pikirlen. Seredin Harun ağa. Neme men islesemem naharhanany tatyp bilmem. Madem öyle. Beýle bolsa näme bil bagladyň Mehmetcan, he? O kağıtlara näme üçin gol çekdin? Naharhana kimin adyna? Doğunyň adyna mı? Yok. Kakamyň adyna. Oň aňsat usuly bar. Kakyň üçin bir resminama oňurdurdyň. Bar bolan şol. O nähili? Näge resminama? Lukman'ın aklı çağışanlık hakta hat alardın. Şeysin emleğine eğiçil etmeye on hukuku olmaz. Doğurdur yönü beýle zat berler öýdenmek. Entek on çoklu akıl çağışanak. Oňa maňsat ýoly bar. Şeýle hat berbiljek Lukman'y özüň tap bererin taňa. Onu men çekdak pulun iň bolmana ýarsyny Bergeýiňi berersiň Mehmet. Men taňa haýyr sowap edaratsa. Göwnüňe degdirjek bolma düşünýärmi? Günaydın. Salam Tarih oğlum. Salam Ibrahim ağa. Kaka, Baba bir dakika. bir zamant. Hayırlısı. Ertirin hayırlı. Gel Mehmet. Bunu ýerläpsiňle. Ýalňyşyňa düşünipsiň öýdýän oğlum he? Kaka, bugün naharhanany açma. Bolmada oğlum. Bolur kaka, bolur.
Sen Lukman'ın yanına gitmeli. He? Lukman'a diýdiň mi? Hawa. Kakan Lukman'ın işi yok. Başkalarının işine burnunu sokmadan gowy bolardy Salih. Yer bolýa, ýör Lukman'ın ýanyna, ýör. Tide gitmek Lukman nel. Sen işin olmasın. Yür kaka gideli. Salih, naharhanany özüň açardyň da. Kömekçim taňa kömek eder, men gidýän. Naharhanany taňa tapşyrýan. Hüseyin ağa gelaýtyn ämi? Menden talamayt. Amanaty tapşyrardyň, bolýarmy? Hadi bak. Yür kaka, yür. Belki ona her şeyi yaptık. Hiç endişelenmeyin. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ama birkaç tane daha test var. Sabırsız. Solgunma kaka. Lukman deri ucuk bağırlak koyuverir. Iň bolmany hemişeki Lukman bardan bolsady. Men ketelim şol bilýär. Ey kaka, yüreğime düşmesene. Bu Lukman hat koğusu gelir. Buyurun. Gelin giyiri verin. Harun Bey aradı. Bu nirden Harun can etdi. Ol men gowy görýän dostum. Meseleňi düşünürdi. Arkaýyn bolun, kömek ederim. Herifde de guwanama ýazyp bererim. Buyur abi. Alın ağam. Sag bol. Alın ağam, sağ olun, noş bolsun ağam. Hawa, Öyle kuzu ondan şey edip Lukman'ın ýanyna aňsaçyk gidäýdim. Hawa. Beret, yine ma ananmadyk bolýadym. Indi näme bolar ka? Kakamın mirasy şöre bolýas. O näli? Aňsaçyk, hadiýetiň karary bilen. Hawa ondan? Ahyrdan onu naharhanany satyp pulunu alýarsymy? Neme? Hawa, elbette. Sağ ol. Sağ ol. Dinle Salih. Başka birinin emlägi üçin dawa edýän adamdan meter akly çaşan barmy ka? Bu naharhana Hüseyin ağanky diýdim, men oğlum hiç ynanyn. Ibrahim ağa. Aýsaňyz lan, kim o Hüseyin ağa? Hüseyin Efendi. Hüseyin ağa ençe melmunnyň gatqyn ýagdaýda kam maňa kömek edipdi. Mundan 40 ýyl ozal Salih. Men gat aç. Allah'ın razylygy üçin kömek edin. Gaty görme. Meňem taňa berer ýaly pulum ýokda. Allah. Ey Allah can. Sen beýiksin. Ağaçları açdy goýma. Mätäşlere kömek eder ýaly. Maňa mümkinçilik ber Allah'ım. O sırada Şo wagt Hüseyin ağa ýanynda turan eken. Maňa seretdi de sen iş gözleýän ederdiň gardaş. Sağ ol. Hawa. Olmaz mı? Elbetde gözleýän. Hem özüm üçin, hem başga adamlara kömek etmek üçin. işte Soňra şu jaý almagy da, şu jaý naharhana edip açmagy da barna şol Hüseyin ağa kömek etdi. Salih, sana bir haýyşym bar. Arkaýyn aýdyr Ibrahim ağa. Ýöne şu aýçyk haýyşym bir jaý etjekdiňe maňa söz ber. Men senden başga anyp biljek hiç kimim ýok. Näme bolsa da, men şu taýda bolmasam da, naharhananyň satylmagyna da, ýykylmagyna da ýol bermegin. Maňa söz ber. Söz berýän. Mehmet, Geldiňmi? Ýör. Derre ujukda ýynaşly işden. şu resmi aman görkezsek naharhanany biziň adymyza geçirirler mi? Elbette. Kakamın bar da bizim adımıza geçse. Ondan isten adımız etmeye hukumumuz bolýar. Kanunlu madde bizde de degişli resmi namalar bar. Ýörnýim. Karar. Raýat. İşte adagdalan kişinin aklının yerine değerligi Lukman tarafından anıklanıp
Usta. Halipo, Hüseyin ağa köp salam aýtdy. Eten boldun. Senem menden salam aýt. Naharhana gelip gitsin. Sağ olun. Bilen naharıňyz üçin minnetdar. Görne el hedillik. Bir salam getirdi, muçun ahır gidiver. Kaka teret. Bu kadiyetin kararı. Inni sen zatlaryň eýeti biz. Bu kagaza aklyň ýerine däle sebäpli emleğine eýçilik etmäge hukugyň ýoklugy ýazylgy. Men aklym yerinde oğlum. Ulu ýalňyşlyk edýäňiz. Sen işiň bolmasyn. Garlar öýüle gürleşdik. Sen şöyle gitmäge bolarsyň. O taýja saňa has gowsy ederler. Eýem seni gitmäge de gelirler. Aşarda garaşyp durlar. Peki. Naharhana näme bolar? Burayı Bu ýeri Sewda merkezine gürler kaka. Salih, oğlum. Maňa beren tedin ýadyňdan çykarma, bolýarmy? Ýadyndan çykarmanyň raýyma. Ata! Wah, Burok. Atacan nereye gidecek? Burokcan. Canım oğlum. Meninni başka yerde bolmaly. Sen tizden men ýanyma bararsyň, bolýarmy? Gelin agtymy men ýanyma elterdiň şeýle dämi? Elterin atası arkaýyn bol. Bizi gitmeli Brok, ruhsat ver. Ata haýyş edýän meni goýup gitme. Men ýokman gelerin oğlum, gelerin. Atacan haýyş edýän meni goýup gitme. Oğlum Burok, men gelerin. Ýokman gelerin. Atacan Oğlum Burokcan. haýyş edýän meni goýup gitme. Atacan. dükkan bu. Jaý boş wagt mesele ýokdy. Ýöne täze ýetip päsgitçilik ötmegi mümkin. Döredi verdin. Bari buralar. Biz istedikmi? Alıp bilmejek yerimiz bolma, Eşref. Ýok agam. Buyurun. Baş üstüne ştaýa geçiberin. Men nahar ýemäge gelemok. Sen muştaň ýeti. Awa, Bir yerini maňa tatmaly bolardyň. düşünmedim. Düşünmedik gordan üns berde meni gowja diňle. Çünki ikinji edek men gaýtalaman halamok. Dukanyň maňa tatardyň. Gaptallyk jaýym alyp bärini ullukan Sewda merkez etçi. Saňa da köp pul bererin. Bu yer täzelikde aldım. Intek satmak niýetim ýok. Men düşündirip bilmedim ödiýän. Satmak isleýäňmi diýip soramok. Satmaly bolardyň diýdim. Atçak gel. Öyle ya. Ne etseňem satmaly bolardyň gardaş. Sen işiňden ruhsat alyp bermeli ekeniň, ödüm bir alajaň derin. Yok, ödüň aýtmadyňmy näme? Hatda kakyňy dananmy diýip. Günlüğüň haýyrly bolsun oglanlar. Hadi. Ýörüň onu, bir işden deýin alyň. Deyin alyň. Alın. Afiyet Noş bolsun. Ibrahim ağa ýokmy? Ýok, nagarhanan ýapýas. Bar dogun, başka ýerde gidaçylyk ediber. Ýöne Hüseyin ağa. Bar git. Bay bo. Kakam yalan gurrunları bilen hemme kişini anandıran ekene. Hesabı Mehmet'in maňa humardan galan bergetini düşerek. bahan ucundan almalı bolar. Humardan galan bergeti. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah. Ey Allah can, meni şükür lezzetten uzaklaştırma. Menimi dama şükür edýän gullarymdan et. Çağalarıma akıl paýgas ver. Olara doğru yol görköz. Biz dine sana mehteç. Başkalara mehteç etme.
Sen ne edip beytip bildin ağam, ne edip? Yalınçlyk etdim, ne etjekdi? Bu näme diýdiň bolýa? Ağam, sen menden habarda nämeler edip berdin? Ay ne etjek? Men dudugy düşürdi. Men tamsykda onu, men näme bärde garantdym onu. Taň aýtjakdym, ýöne mümkinçilik bolmady. Men bilem ağam. Bir ýeri başga adam atatylýar. Sen öz humar berigini näetdiň şeýit. Bar şey diýdi Harun ýene adama aýt bar. Beş aydan beri aýdymdan ne oglum geldi ne de gelinim. Geler öýde per uğraşan emma peýdat ýok. Sen kentegim gowy eken. Çağlaňy görmediňe 5 ay bolupdy. Men agtyklarymı görmediňe laýyk 3 ýyl boldy. Bar ardygym garran çağım çağırymdyr, agtyklarym bilen bile bolmakdy. Emma netibämde ýok eken. Garram soň meni ýeke taşlap gitdiler. Allah kalbimizi terk etmedin. Galany dünýäň işidir. Biz nahara gidýäs, Ibrahim ağa. Senim giýjäg alma. Bargyn. Häzir barýan. Merhaba. Oraymaga salam. Oho, hoş geldin Salih oğlum. Oğlum seni helak edýän nälerdir herne Salih? Helak edýänem bolsalar sabret oğlum. Men sabr edýän senim sabr et. Basım Hüseyin ağa gelir. Şo gelýänçe naharhanaň satylmagyna ýol berme, bolýarmy? Bolýarmy? Umarım Belli karara gelentin diýip umyd edýän. kararım Men öňkü pikirimde galýan. Bir ýerini tatjak gel. bak. Ayak direp dursaň, özüňi zyýana goýarsyň. Gaptallyk jaýy alym diýsem hem boljak. Senem özüň razy bolay. Biz azar bermeli bolmaly. Düşünürüp bilmedim öýdän. Bir ýer tatjak gel. Peki. Bolýa. Böyle olsun. Şeýle bolmagyny sen özüň istedin Salih. Madem kararım Pikirini ýitmeýän bolsa, biz sana kömek edäýär. yol alalım o zaman. Biz madam taýar. Abi dükkan Naharhanany satmajaklygymyzy Harun ağa aýtdymmy? Aýtmadym. Ahmet aýdyp bilmedim. Seret men başga müşteri tapdym. Şoň üçin derrew habar ber. Meni öldürürler. Ahmet, sen näme diýäň? Otaýda näme bolýar? Tamam. Bolly, betedin bolly. Yeterlik golanır. Hiçbir şey. Siz hiç saat eşitmediňizem, hiç saat görmediňizem. Düşünüklümi? Göz yumdu. Bu yumruklar ertek gün tiziňem başyňyzdan inip biler. Size veren möhletim doğruly. Naharhanany satmak üçin ritminamalary taýarla berin. Inni bestir satjak gel. Elinden gelen gaýgyrma. Bergin beýlik müşterilerden purmalamsaň bererin. Bak sen. Berekella. Bir işler gaty çalty öwrenýäňiz. Ýöne maňa garşy durmasaňyz, siziň üçin gowy bolar. Çünki maňa bäýt gelip bilmerdiňiz. Turhany. Sağ ol. Sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar. Akşamın hayırlı olsun. Hoş geldin. Burak nerede? Bilmedim. Kapıda sana garaşıp durdu. Otayda yok. Ey Allah. Nire yitirmolluka?
Alo. Maňa bäýt gelip bilmerdiň diýmänmidim Mehmet? Oğluň men elimde. Ertir naharhanan maňa tatardyň. Oğluňy mydyn alardyň? Görleşdikmi? Düşündiňmi Mehmet? Bolýa. Nasıl? Nädip çağan alyp kaçdyk? Indi naharhananyň harunyny sataýmasak bolmaz Ahmet. Oğlum halat etmeli. Polisiýa jaň etsek bolmadymka? Jaň etmeli. Buraga bir zat edemesinler. Bolan zatlardan habarym bar. Seredin, ol gat howply adam. Çağa bir zat etmegi mümkin. Buragy halat etmek üçin men bir zat ederin. Hiç zat duydurmaň. İçeride size garaş otyr. Ey Allah, nireden hataşıptırız? Kakam aýdan edip naharhanany tatjak bolmaly eldik. Inni gatyk iç. Hoş geldiňiz. Menem size garaşyp oturdum. Kapyny öz usulumyny açdym. Siziň üçin zyýan ýokdur ha. Ay barabar bu ýerini menki dämi? Oğlum nerede? İlki bilen şertnama, soň oğluň ýa-da soň oğluň ilki şertnama. Wi, berde taýarym bar ekene. Ene heret? Sine goluň çekäýmek galy. Okumak gerek gel. Dine goluň çek. Ýadyňdan çykarma. Sen oğluň gowurýaňa. Goluň çek bol. Bol goluň çek. Salam. Men Hüseyin. Ibrahim ýokmy? Kakam yalan sözlemendir. Hüseyin ýene adam çynlanam bar eken. Bol tiýdirek goluň çek. Siz näme üçin bu adamyň diýenine diýeňiz? Çünki olaň eý görýän zady meň elimde. Olaň eý görýän zadyny elinde saklamaga sen güýjüň etmez. Sen näme diýjek bolýan? Maňa nanmaýan bolsaň öz adamlaryňdan sorada görej. Alo. Ağam, o bizim elimizde değil. O näme siziň eliňizde däl? Bir çağan hötdenden gelip bilmediňizmi? Kicik çağa güýjüňiz yetmedimi? Harunya ber, sen tutsak edýäs. Sen işe gurunmak herkes ýeniň dukany talamak, zor bilen pul almakda hemde ogurluk sebäpli tutsak edýäs. Goýber meni. Goýber. Kakaňyz men köýüni dostumdy. Siz o wagtlar kiçijikdiňiz. Ýadyňyza düşýänem däldir. Ibrahim ağa yürekden dilek edipdi. Allah dedi duşurdu. Şey dibem şunda harhanany açdyk. Barardy goý pakir fuqaralara kömek etmekdi. Sizdenem şeýli zatlara garaşýardy. Akşam hayırlı bolsun. Nahar galan bolsa Allah'ın razıligi üçin bir azajyk beräýiň de, gata ajykdym. Buyurun. Alyň iýiň geçdik bolsun. Sag bolun. Biz näde aýtdyr Ahmet? Nädip kakamyda beýle jebir çekdirip bildik. Getirin ödünü onu alıp kaydaly. İnşallah bizi bağışlar. Täzeden işin başına geçtin. Biz ulu yanlışlık ettik. Sen bizi bağışlardın. Ben eýen bağışladım oğlum. Kakacan.
geldi Atacan. Hoş geliniz atası. Hoş gördük. Kakacan, bizi bağışla haýyş edýän. Akmaklyk etdik. Ne sen gadyryny bildik, ne de herkili kynçylykda dözü gelip bereden dukanyň gadyryny bildik. Men ahir maňa düşünjeňizi bilýärdim. Kakamcan, bağışla. Maňa Ibrahim ağa gerekdi. Gıydym sen? Sen şu hastahanadaky şepaat uýurýarlar, eýgilikmi? Hafize çağa dogran soň aradan çykdy daýy. Çağa hastahanada hossarsız galdy. Men onu almaga ýagdaýym ýok, yetimler öýüne beresim gelenok. Belki siz kömek edersiňiz. Biz höwes bilen kömek eder şeýle däl Mehmet. Owa. Sen nahar ýýäňmi? Wak men jan jagadım. Anal wakaly. Sağ ol oğlum. Alyň tirem. Sağ olun. Dile üňden möhüm zat. Owa. Allah Taala dileň bolmasa näme gymmadyň wa diýmeýärmi? Diýmek sylaýanlar sylanýardy. Owa. Sylaýanlar öz sylanjak derejelerini ýatdan çykarylýanlar. Karnın goğucu doyurdun mu? Ben yaman kâniydim.